Saglyk saklasyn. Garyp bolduk baý-da bol, baý-da däl, garyp özümiz-de. Medreseden gelende, Şirmämmet dädem çöregini äkit diýerdi. Torbajyga salyp arkasyna daňardy. Söz döşüne-de dersini okydym, gowy şägirt ýazan boldy. Akgalada okatdyk muny, Kümmetde okatdyk muny. Ä, gowja-da görerdik ulakança oglumy. Dokuzly ony gürgenli okydy. Bagşyga geçdi. Ony diplom aldy diýip, oňa diplom alýan oglandy. Azdy, näme, Şirmämmet däde diplom aldy diýip, begenip, Yspyhana geçipdirin diýip, begenip geldi bir gije. Oturýarka, obalarymyz mesjit salar. Şonda kerpiç uranda, mesjit salanda giderdi, şo dersini arasynda goýup, baryp şoňa kerpiç urşardy. Şolar bilen bile işleşerdi. Halk mesjide gidende mesjide giderdi, namaza-da giderdi. Indi işe durjak bolup gelip ýör bir dosty bar onuň, Mundar Apbas. Aý diýdim, şu dostunyň ýanyna gidip gelýän diýdi. Dostunyň öýüne barypdyr. Şeýdip gülüp ýörkä bir ýagyr tapylypdyr. Otur diýipdir muňa. Ol otyryn diýipdir. Nirden geldiň diýipdir. Onda diýipdir. Kümmetden geldim diýipdir. Näme diýip geldiň diýipdir. Aý dostum diýipdir, ýanyna geldim. Onda tutupdyr, sen-de şuň ýanyna gelipsiň diýip, munda tutupdyr-da. Aý bilen ýüwrüp, Şirmämmet gelin tutup muny Ähwazda zyndana salypdyr. Habarymyz ýok. Bir aý bolup, men-de narahat, Şirmämmet gelmedi. Bir gün eserlerini daşary çykaryp, eýdip-şeýdip dokma ýuwutjak bolup ýörmeli köpegi öýünde bir gasynda-da ammarym bar. Men tarapyn beýlede bir maşyn gelýär girip aýakdan gürlen maşyn däldi. Bolýa diýdim, Şirmämmet gelýär diýdim. Begendim hemme dostlaryny alyp gelýän bolmaly-ow şi. Gapa geldi-de mundan näme o wagt serbaz diýerdik, äser diýerdik. Düşdi çöňňül zatlar düşdi gaýdyberdi. Obandan kethudasynyň ýanyna baryp. Näme diýip geldiňiz diýdim. Onda diýdi, o kethuda otur geplemede diýdi. Siziň öýüňiz dökjekli. O näme diýip dökjek dedi öýüňizi diýdi. Öýüňiz dökjekli, dur gymyldama diýdi. Mende şo taýda Hudaý giňlik berdi maňa. Näme diýdim, meň öýüm dökjek bolsaňyz diýdim, ol Sagymanly dädesi bardyr. Şony getirersiňiz, şol öýe minersiňiz. Indi dädesi geldi, çemodanlary zatlary boşatdyk bu ýerlerine. Bir kitabam okadyp, kitap tapdyr atypdy. Gitdi, seniň suratçyny etdi, dädesine barmak basdyrtdy muňa. Ondan zyndanda Altaýdan çykyp geldi. Çykyp gelende indi iş, aý iş alar, iş berer, iş alar, iş berer bilen geliberdi. Şeýdip ýörşüne ýene tutuldy. Ýamaşadan tutuldy, üç ýyla gitdi diýenler. Üç ýyla gidende, Gulaga degdi. Gulaga degdi, bizim oda barardyk, agşam toraňa barardyk. Ertir bilen turardyk, kasyra garşy hem ýörtüp giderdik. Barsak bärde ses durardy. Aňyrda-bärde ses. Aw çaş diýip gygyrardy. Biz-de şondan ýörterdik. Sebäbi bolsa, şo taýda ozal sataşyp, arzymyzy-halymyzy aýdyşyp, Aý geldiňmi diýip, diýip, geldiňmi diýip, bir-birimize hal-owhalymyzy sorardy. Itmäte birje ogly bardy. Birje gyzy bardy, Nanaýsy. Gelenden soňra yzyndan bir gyzy boldy. Zyndanda ýatyrka bir gyzjagazy boldy, gidi öldi. Kowunda bir neneçilik diýip. Gyzyň boldy diýdik, ozal aýtdyk. Aman gelsin diýdik, adyna Aman diýip dakdyk. Şeýdip gatnap ýördük muňa üç ýyllap. Üç ýylda ýyly doldy indi diýip, Aýymyň eginbaşyny alyp, dogany bilen gitdim Tährana. Barsak, tapmadyk kasyrdan. Tumaç barmy diýemizde ýok diýdi. Nirä gitdi diýemizde bilemizok diýdi. Aý depämize gömdügdi. Aý buny ýogadypdyrlar-ow. Bir ýerlik ýok dedim. Ýogadypdyrlar. Bizi boş goýupdyrlar. Aý şondan aglaş, aglaş. Ondan soradyk, mundan soradyk, töwerekden sürlüdi. Erine gidiň. Gyzgala bardyk. Durduk. Soradyk, soramyzda ýok diýýär. Näme gasyr duranda ýok diýýär. Näme etjegimizi bilmedik, degende diýdim. Üçünji baramyzda bar diýdi, şuň içinde bar şo diýdi. Şondan soň siz nagulny gelseňiz mylagat bererler diýdi. Ýene iki aý, üç aý geçirdik. Ol aýyň geçmesi nähili geçýär? Ehe, ýükli geçýär ol aýlar. Şondan Nowruzda bardyk, oglanlaryny alyp gitdik, gelnini-de alyp gitdik, aýal-ogullaryny barjagyny gördük. Bardyk, durduk munam. Özem bir mazaly Tumaçjan diýenide badýardy çaýdan soň. Badyýdy şonda bize bir dünýäň özi bir açyldy. Ýamaşgadan dünýä gelen ýaly bolduk. Şeýtdik durduk bir talan ozam şuny çagyrdy. Çagyranyny ýortduk-da girdik haýýata. Gözel daňyl-daňyl düşüriberdi şondan oglanlar. Şondan gelardy şu çadyryň içinde toruň arasynda. Zyndandan çykyp gelenden soňra bir aý geldi-geldi bir jaý hoşgörlük zat etdik. On bäş gün soňra Perwaza gitmeli boldy. Perwaz üflendi ýene derejesini aldy-da onuň. Şeýle Perwaz etdi muny. Ondan soň Perwazdan gelenden soň işe durjak diýip dursa ýene tutuldy. Ýene tutuldy. Ondan soň birneme meriz boldy. Öý etdik muny, göçürdik muny. Ogly boldy munuň. Gyzy boldy. Ganymat ganymat boluşdy. Ondan soňky näme, alaka bir ýol ýörememi şereket gurjak boldy. Hereket başlady, ýer aldy, zat etdi. Yňňylap bolandan soň-da näme, başy bilen gaýgolap-da. Aý, indi elli-elden yňňylap boldy diýdi, äkberdi şeýle. Zadym dädesi usuly öldi-dä. Aý, ol görgä galardym otam şu taýda. Aý, şol gün görägadim, o, içime dag ýykyldy ýatyberdi. Bir düşünýänje gowja oglum bardy, o-da gitdi bir ýerik. Şo bilen heňňir-ä sesde ýaşadym. Oglanjyklaryň üstüne üýşdürildi, beýtdi, şeýtdi, dädesi öý saldy muny. Öz alyna öý salaýyn oglumyň ýurdunda, ogla baý ýeter diýdi. Meň oglanymyň bolan gününi, eden işini bir 200 adama baş bolup Meruwyň başynda çekip geldi. Her näme şu Garymyň yzynda çalyşdy-ow şe. Aýdyberin, aýdaýynam neresinden gaýtdy. Oglanym aýagy belli at mindi, ýakasy belli don geýdi. Gamçysyna bulady. Dünýeden ýöne bir süýji ýalançy dünýede hiç haçan görmändim. Şu dünýäniň ýüzünde gahryman ogullaryň jan saglygyny diläp, şolaryň ýaşy uzyn bolsun diýip, otyrys obaň bir başynda. Oglanjyga ýetdi, ullakan boldy. Oglunyň ogly boldy, oňa adyny dakdy.